Adamın bir mätäş zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň depesine täç bolar. Dirilikde aýdyň dirike sylaň. Kim bilipdir bir ýyldan soň giç bolar. Gowa gowy diýiň entek dirike, gerek ýerde ýyly söz bir güýç bolar. Hükman ölerine garaşyp durmaň. Kim bilipdir bir aýdan soň giç bolar. Ýagşy sözler gaýnap ýürekden çyksyn, şol närseden bärden çyksa hiç bolar. Golla görüň bir-biregi söz bilen, kim bilipdir bir hepdeden giç bolar. Kalby çoýuň, alkyş alan adamlar, alkyşlynyň işire waç bolar. Erte tapylanok bugün göreniň, şugun çoýuň, erte belki hiç bolar. Sahabatsız ömür gury bir töňe, sahabatsız ömrüň soňy puç bolar. Sylaň bir-birege wagtyňyz barka, mümkin ýene bir sagatdan giç bolar.